Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşda baaqly tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýar. Şugun Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Eran Islam Respublikasyna resmi sapar tamamlandy. Saparyň şäherlerini hormatly prezident bilen Eran Islam Respublikasynyň ýol başy düzümleri bilen ýokary derejedäki gepleşikler geçirildi. Olarda döwlet tarih hyzmatdaşynyň möhüm uğurlary, geljegi uly hasaplanýan gatnaşyklary ösürmek uğruna edilýän tagalalar, şerekeme sevtara we halkary gün tertibiniň möhüm meseleleri ara maslahatlaşyldy. İran Islam Respublikasyna resmi saparynyň şäherlerini şugun ýerlen hormatly prezidentimiz Jumhury köçkine geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimizi İran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyit Ibrahim Raisi mehirli garşylady. Soňra bir ýerde bilent mertebeli türkmen mihmanyny resmi garşylamak dabrasy boldy. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billah. El-Aliyyel Azim. Sarhang Tufane Setad Hüseyin Golkari Ferd فرمانده یگان تشریفات دشمن کل ارتش جمهوری اسلامی ایران با احترام تشریف فرمایی مقام محترم رئیس جمهوری کشور ترکمنستان را به کشور جمهوری اسلامی ایران خیر مقدم عرض نموده استدعا دارد پرچم و گارد تشریفات را بازدید فرمایند.
Soňra hormat prezidentimiz we İran Islam Respublikasynyň prezidenti bilelikde resmi surata düşdiler. Soňra İran Islam Respublikasynyň prezidenti hormat prezidentimizi öz ýurdunyň hökümet wekiliýetiniň agdalaryny tanıştyrdy. Hormat prezidentimizem İranly kardeşini Türkmenistanyň hökümet wekiliýetiniň agdalaryny tanıştyrdy. Soňra hormat prezidentimizin we İran Islam Respublikasynyň prezidentiniň arasynda ikijak görnüşdäki duşuk geçirildi. Hormat prezidentimiz de İrana gelmek barada çakylyk kabul eden üçin hoşallyk bildirip, Prezident Sayyid Ibrahim Raisi İranın halkynyň dowuzlukly türkmen halkynyň garaşsyzlyk ýyllarçyna gadanýan üstünliklerini on ýanyny beledi. Bellenşýäli Türkmenistanyň prezidentiniň bu saparyna Irana aýratyn ähmiýet berilýär. Bu gedeki gepleşikler bolsa netijeli döwletary hyzmatdaşlygynyň puta binýadyny emele getirýän gadymy dowuzluk we hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň üýt göwsüzligini aňladýar. Sağ olun, sizin algeretini hormatly İran Islam Respublikasynyň prezidenti Cenab Raisi ilkelen İran Islam Respublikasynyň mehmansoýar topragyna mähirli kabul eden üçin size öz minnetdarlygymy bildirmek isleýän. Sözümiň başynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başçyly hormatly Gurbanuly Berdimuhammedowyň sizin adyňyza iýeren gyzgyn salamyny ýetirmäni ruhsat edin. Şu ýyl Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklarynyň ýoly goýunyň otur ýyl bolýar. Bu ýyllaryň dowamynda Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň arasynda dürli uğurlar boýunça gatnaşyklaryň alyp barynyny bellemek isleýän. Pursatdan eýdärim sizi bu şan sene bilen gutlaýan. Hormat prezidentimiz sözünde dowam etmek bilen Türkmenistanyň daşary täýadatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri dünýä döwletleri bilen ilkinji nobatda bolsa öz ýakyn goňşulary bilen birek-birege hormat goýmagy esaslanýan gatnaşyklary ösürmekden ibaretdir. Şunda Türkmenistan İran Islam Respublikasy bilen iki taraplyň gatnaşyklary ösürmäge we berkitmäge uly üns berýär diýip hormatly prezidentimiz belledi. Duşukda bellenşýäli iki ýurduň arasynda siýasy diplomatik, sowda ykdysady we medeni insanperwer ugurlar boýunça netijeli gatnaşyklar alınıp barýar. Bu gatnaşyklar häzirki wagtda çenli iki döwletiň arasynda gol çekilen birnäçe döwletary, hökümetary we pudagary resmi namlar bilen berkitilenler. İran Islam Respublikasy Türkmenistanyň öňden gelýän iri sowda ykdysady hyzmatdaşy bolup durýar. Sowda ykdysady gatnaşyklaryň çäklaryny ýalňyz energetika, ulug we ara gatnaşyk, owak jylgyaly pudaklarda netijeli gatnaşyklar ösürilýär. İki ýurduň arasynda ykdysady hyzmatdaşyk boýunça bilelikdäki Türkmen-İran hökümetary topary hereket edýär. Onuň çäklaryny ähli ugurlar boýunça hyzmatdaşyk işiň alyp barýar. Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň arasynda medeni insanperwer gatnaşyklaryň ösürilmegine uly ähmiýet berilýär. Iki döwletiň hemde halkyň arasynda medeniýet we sanat satlarynyň we dörejilik işgärleriniň gatnaşmagyna medeniýet günleri, şeýlekem halkara festivallar we sergiler ýygyderli geçirilýär. Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň ýeri halkara we sewit guramalarynyň şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň çäklaryny ýola goýulan hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti eýe bolýanyny bellenildi. Duşuň barşyna hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň İran bilen gatnaşyklary dürli ugurlar boýunça geljekde de netijeli ösürmek üçin bilelikdäki işleri dowam etmäge hemişe taýýardygyny belledi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň arasyndaky dost doganlyk gatnaşyklaryny hata berkitmek babatda edýän şahsy tagallasy we berýän aýratyn üçin prezident Sayyid Ibrahim Raisa minnetdarlyk bildirdi. Pursatdan peýdaranyp döwlet başlarymyz İranly kardeşini öz üçin amatly bolan wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelip görmäge çagyrdy. Duşuň barşyna iki taraplyň görnüşde bolşýaly iri halkara guramalarynyň çäklaryny ýola goýulan hyzmatdaşlygyň giň ugurlary boýunça işiň pikir alşmalary boldy. Ýödara gyzyklanma bildirilýän sewtary we halkara täýadatynyň wajyp meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Soňra gepleşikler Türkmenistanyň we İran Islam Respublikasynyň hökümet wekiliýetleriniň agdalarynyň gatnaşmagyna giňişen düzümde dowam etdi. İran Islam Respublikasynyň prezidenti İranyň özüniň ygtybarly hyzmatdaşy we hoşniýetli dost gadaplayan goňşy Türkmenistanyň prezidentini we wekilçilik toparyny kabul etmäge hemişe şatdygyny belledi. İran lideri goňşy ýurduň döwlet başçylarynyň prezident wezipesinde Tehrany guran ilkinji sapardygyny belläp, bu gedek gepleşikleriň häzirki döwürde hil taýdan täze derejä çykarylan iki taraplyň siýasy ykdysady we medeni insanperwer hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmekde ähmiýetli boljakdygyny anan bildirdi.
Türkmen-İran hyzmatdaşlygynyň ýödary gatnaşyklaryň köpillik tejribesine dayanýan ygtybarly binýadynyň bardygyny belläp, İranyň başlygyny onuň ähli ugurlary boýunça ösdüriljekdigini anan bildirdi. Döwletara gatnaşyklarynyň mühim ugurlary barada aýtmak bilen İran Islam Respublikasynyň prezidenti İranyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk ösdürmäge bolan gyzyklanmalarynyň fiýasy erke dayanýanyny aýtdy. Bu maksatlar degişel araşyklar we ähtnamalar bilen berkidilen şertnamalaryň üstünlikli ýerine getirilmegine ýardam berer. İranyň başlygyny ulug kommunikasiýa puwdugyny we energetik ulgamyny iki taraplyň hyzmatdaşlygyň esasy ugurlarynyň biri hökümine görkezdi. Bu ugurdaky hyzmatdaşlygyň berkidilmegi düzümleýän puwduklaryň ähli mümkinçilikleriniň netijeli ulanmagyny şertlendirer. Bildiğin şeýle bar bolan mümkinçilikler durmuşa geçirmekde, birlikdäki tagallarlaryň utgoşdurmagy ýakyn wagtda tewda ykdysady ugurdaky Türkmen-İran gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejä çykmagyny üpsün eder we öýdara harit dolanşygynyň mukdaryny artdyrar. Hemde puwduklaryň köpügli esasy ösdürilmegine giň ýol açar. Antan perur urdaky hyzmatdaşlyk döwletara gatnaşyklarynyň mühim ugury bolup durýar. Dünya medeniýetine ýeger turu goşun İran we Türkmen halklarynyň baý medeni taryhy mirasy bu babatda oňun mümkinçilikleri üpsün edýär. Halkara siýasatynyň gün tertibiniň esasy meselelerini çözümine bolan garaýşlaryň we çemeleşmeleriň ýakynlygyny kanagatlanma bilen belläp, İran Islam Respublikasynyň prezidenti taraplaryň tewitde paragatçylyk ödürüni gulap oturandyrmaga, amatly ananşmak we ýödara düşünmek ýagdaýyny emele getirmäge bolan iki taraplyň gyzyklanmalarynyň ähmiýetliligini aýratyn bellidi. Tehranda ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň iki goňşy döwletiň arasyndaky ýödary peýdary gatnaşyklaryň mundan meýlekde ösdürilmegine kuwatly itergi berjekdigini anan bildirip, İranyň başlygyny çykyş etmek üçin hormatly prezidentimize söz berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň wekiliýetiniň adyndan mehirli garşylap, görkeden mehmansewerligi hemde birlikde netijeli işlemege döredilen oňoýly şertler üçin İran Islam Respublikasynyň prezidentine minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlygynda ilki bilen bu saparyň Türkmenistanyň döwlet başlygyny hökümini İrana amala aşyrylan ilkinji resmi sapardygyny belläp, onuň bugünkü duşuga aýratyn many berjekdigini öňsüçekdi. İki halkyň arasynda goşnýetli goňşulyk, dostlugynyk we ýödary düşünmek gatnaşyklarynyň berkidilýänligi we ösdürilýänligi kanatlar bilen bellenildi. İki taraplyň sewda we ykdysady hyzmatdaşlygy hil taýdan täze tergi berilýär. Medeni ansanperwer gatnaşyklaryň ýerlikderli ösdürilmegine dirul şertler döredilýär. İki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň şertnama hukuk binýadyny emele getirýän döwletara, hökümetara we puwdagara resmi namlaryna gol çekildi. Daşar siýasy gurda ilkinji nowatda halkara we sewitligiň howpsuzlygy we durnuklyk gorap taklamak hemde berkitmek bilen bagly garaýşlar netijeli ýödary hereketleriň esasy bolup durýar. Häzirki şertlerde ýurtlarymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň we beýleki halkara we sewit düzümleriniň şeýaklaryny, ýödary hereketlerini mundan meýlekde giňeltmek möhüm bolup durýar. Biziň ýurdumyzyň bir tarap daşar siýasatyny ýerlikderli gollaýanlygy we Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna Türkmenistan başlangyçlary bilen öňe sürülen kararnamalaryň kabul edilmegine awtardaş bolup çykyş edenligi üçin İran Islam Respublikasynyň ýol başlaryna minnetdarlyk bildirmek isteýänip hormatly prezidentimiz aýtdy. Biziň siýasy we diplomatik ugurdaky ýödary hereketlerimizde ýazyrky zaman howplaryna, halkara terrorçylygyna, neje teristleriniň bir kanun dolaşygyna we guramaçylykly jinaýatçylyga garşy görüşmäge esasy orun berilýär. Meýärim bolşaly Türkmenistan bilen İranyň arasyndaky döwlet serkedi, dostlugyň we hoşnýetligiň serkedi bolup durýar. Ýurtlarymyzyň arasyndaky serket we beýleki degişli gollarda hyzmatdaşlygy berkitmek bilen bagly ähli meseleleri düýpli ara alyp maslahatlaşmak dirul bolup durýar. Şol maksat bilen şu ýylyň ikinji ýarymynda Aşgabat şäherine Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň arasynda konsulluk, serket we gümrük meseleleri boýunça birlikdäki hökümetara toparynyň meclisiniň geçirilmegi teklip edildi. Biziň İran bilen ýödara ýakyn hyzmatdaşlygymyzda hadar deňdeni paragatçylyk, hoşnýetli goňşulyk, ýalaşdyrjy we ýödary behbetli hyzmatdaşlyk giňişligine öwürmek möhüm ýagdaý bolup durýar. Dol derejede işleýän hadar uluglamynyň döredilmegi biziň ýurtlarymyzdan bir näçe ýürütülüşen wezipeleriň çözülmegini talep edýänligi gurrunsyz bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz belledi. We Türkmenistanyň hyzmatdaşlary bilen narh ýeňilliklerini ködürlemek, gümrük amallaryny ýeňilleşdirmek, milli operatorlaryň arasynda netijeli ýödary gatnaşyklary ýoly goýmak we beýleki möhüm meseleler boýunça işe başlamaga taýýardygyny aýtdy.
Qadarda nişe terişlerinin bir kanun dolanışıgına ve serketari cinayetçiliğe karşı görüşmek boyunca hemde ekologiya, innovasiya ve insanperver uğurlarda neticeli hizmetdaşyň ýoly goýulmagy wagtda aýdyp, hormat prezidentimiz bir wezipelerini ähledilen şeýle Türkmenistany geçirmek meýleşdirilýän Hadaryaqa ýurtlarynyň döwlet başdanlarynyň 6-njy sammitiniň dowamyna ara alyp maslahatlaşyljakdygyny anan bildirdi. Türkmenistan Owganistana ýardam etmek boýunça halkary tagallalaryny işin golýar. Biziň goňşy ýurtlar bolup, Owgan meselesi boýunça işin gatnaşyklary dowam etmegimiň mümkindigini bellemek isteýän. Şuňa bilen baglykda ýakyn wagtda Türkmenistan we Iranyň Owganistan boýunça ýürüýti wekilletleriniň duşugyny geçirmek mümkinçiligine teredilmegini teklip edýän diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet ara gatnaşyklary barada aýdyp döwlet başlarymyz bugünkü duşugy iki ýurdun arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygyň täze manyly tapgyryna badylgy berýän waka hökümini doly esas bilen garalýanlygyna ünsçekdi. Hormatly prezidentimiz Irany Demirgazyk Günorta demir ýolunyň sivilen Türkmenistandan Irana partiýalarynyň portlaryna çenli en gysga ýol hökümini esasy hyzmatdaş hökümini hasaplaýanyny belledi. Bir orada alınıp balyan işleri işleştirmek maksatı bilen Kazakistan, Türkmenistan, İran demir ýolunyň ägir türlü mümkinçiliklerini gözeňde tutup, iki ýurdun arasynda ulak boýunça hökümet ara toporuny döretmek baradaky başlangyç ýöne sürildi. Şeýlekem Özbekistan, Türkmenistan, İran, Oman, Katar ulak geçirgesiniň taslamasyny gysga wagtda durumşa geçirmek üçin tagallalaryň güýçlendirilmegi derur bolup durýar. Ma'lum bolýarly bir taslama Hindistan we Kazakstanam resmi taýdan goşuldy. Bizim döwletlerimizin arasında gazi sawap görünüşine iýermek boýunça gadandan laşyklara ýokary baha berilip, iki ýurdun degişli daralaryna gazyň sawap boýunça eksportynyň 3-nji ýurtlara iýerilmegini öwrenilmegi teklip edildi. Bellenşäli elektrik energiýasy pudogyny iki ýurdun arasyndaky Mari Maşat ýokary voltly elektrik ulgamynyň İran böleginiň gurulşynyň tamamlanynyny hemde ulanmagy taýýardygyny gözeňde tutup, ýazyrky wagtda bir ulgamyň Türkmen böleginiň gurulşyna ýakyn wagtda başlamak meselesine seredilýär. O wagtjylyk we suw pudogyna hyzmatdaşlyk etmek üçin derur mümkinçilikler bar. Bu wagtda dostlyk suw howdanynyň ulanyşy bilen bagly meseleleri aýtmak bolar. Şoňa bilen baglykda döwlet başlarymyz Türkmenistan bilen Iranyň arasynda suw serişlerini durandyrmak boýunça birlikdäki utgoşdurjy toporyň döredilmegini teklip etdi. İki tarap bilen suwda ykdysady gatnaşyklaryň işleşmegi we kil taýdan ösmek üçin ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet ara Türkmen-İran toporynyň işine aýratyn jogapkärçilik berilýär. Şoňa bilen baglykda şu ýylyň güýdünde bir toporyň nowatdaky mejlisiniň geçirilmegi teklip edildi. Türkmenistanda 2024-nji ýylda Türkmen halkynyň şöhratly, beýik akyllar we şahyr Magtymly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny bellemegi taýýarlyk işleriniň başlanýanyny aýratyn bellenildi. Şoňa bilen baglykda bir sene başlanýan birlikdäki ýer çäreleriň geçirilmegi teklip edildi. Hormatly prezidentimiz çykyşyny jemläp, netijeli işlemek ugruna döredilen mümkinçilikler we özara gatnaşyklaryň meselelerini ara alyp maslahatlaşmalar bolan gyzyklanmalar hemde Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygyň berkitilmegine ýygyderli üns berýän üçin İran Islam Respublikasynyň prezidentine we Iranyň wekiliyetiniň agdalaryna minnetdarlyk bildirdi. İranyň dostlyk halkyna bolsa paragatçylyk we rawaçlyk arzu etdi. Soňra iki tarap bilen resmi namlara gol çekmek dawarasy boldy. Onun barşyna iki ýurdun prezidentleri dawara gatnaşýanlaryň şowhunly el çarpışmalary bilen resmi taparyň jemleri boýunça birlikdäki beýannama gol çekdiler. Şeýlekem Türkmenistanyň hökümeti bilen İran Islam Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ulug we üstsaçly hyzmatdaşlygyny ösürmek boýunça ýödary düşünmek hakyna ähtnama Maýy goýumlary boýunça birlikdäki komitet döretmek barada Türkmenistanyň Mali we Ykdysadyet ministrligi bilen Iranyň maýy goýumlary ykdysady we term kömek boýunça guramasynyň arasynda ýödary düşünmek hakyna ähtnama Türkmenistanyň hökümeti bilen İran Islam Respublikasynyň hökümetiniň arasynda 2022-nji 2025-nji ýyllarda alym medeni dörejilik we bilim taýdan alşmagyň maksatnamasy hyzmatdaşlyk etmek boýunça Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen İran Islam Respublikasynyň teleradio gepleşikleri baradaky guramasynyň arasynda ýödary düşünmek hakyna ähtnama Daşky şow goramak wagtda hyzmatdaşlyk etmek barada Türkmenistanyň Owagjylyk we Daşky şow goramak ministrligi bilen İran Islam Respublikasynyň Daşky şow departamentiniň arasynda ýödary düşünmek hakyna ähtnama Tewda ykdysady, alym teňki medeni hyzmatdaşlyk hakyna Türkmenistanyň Mary vilayatynyň häkimligi bilen İran Islam Respublikasynyň Horasan Rezawy vilayatynyň häkimliginiň arasynda ýödary düşünmek hakyna ähtnama Tewda ykdysady, alym teňki medeni hyzmatdaşlyk hakyna Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň häkimligi bilen İran Islam Respublikasynyň Gülistan vilayatynyň häkimliginiň arasynda ýödary düşünmek hakyna ähtnama
Tewda iqtisady alym teýen kömegine hyzmatdaşlyk hakynda Türkmenistanyň Ahar vilayetiniň häkimligi bilen İran Islam Respublikasynyň Horasan Şomali vilayetiniň häkimliginiň arasynda ýödary düşünşmek hakyndaky ähtnama gol çekildi. Soňra iki ýurdun prezidentleri metbuat wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Mahriban hem rahimdar Allah'ın adı bilen men ilk bilen Türkmenistan hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow we biziň çağrılymyzy kabul edip İran Islam Respublikasyna resmi sapar bilen gelenligi üçin hem özüne hem de hormatly prezidentiň ýany bilen gelen Türkmen resmi wekiliýetine uly minnetdarlyk bildirýäryn. Elbetde Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň bu resmi sapar bilen İran Islam Respublikasyna gelmegi biziň gatnaşyklarymyza täze bir sahypalar açdy. Menin Türkmenistan ýurdunyň Aşgabat şäherine bir näçe aýmyndan odal sapar bilen barmagym we şol saparym dowamyna geçirilen gepleşikleriň netijesinde Alaytada gazy swap etmek hemde ulug ara gatnaşyk we transit üsaşyr gatnaşyklarymyz barada täze ýollar açyldy. Bu urda hyzmatdaşlyklarymyz hasda işçileşmäge başlady. Häzirki döwürde iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça bar bolan mümkinçilikleri seredenimizde häzirki alınıp barlayan hyzmatdaşlyklarymyzyň derejesi kanagatlanarly däl. Şonuň üçin biz sowda iqtisady, suw meseleleri boýunça, elektr energetika, gaz pudagy ýa-da beýleki urlar boýunça hyzmatdaşlyklarymyzyň derejesini hassa ýokary çykarmakda barada pikir alışdyk we şu urda özümiziň berk niýetimiziň bardygyny ıglan etdik. Gol çekilen resmi namalar bolsa biziň gatnaşyklarymyzyň hassa ýokary derejeye çykmagyna uly itergi bermelidir we olary iş ýüzünde ýerine ýetirmek ören möhüm mesele bolup durýar. Biziň Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyz diňe bir goňşulyk gatnaşyklary däl. Biziň gatnaşyklarymyz dogonluk gatnaşyklary. Ýagny medeni we sivilizasiýa taýdan ören umumluklara eýe bolan iki ýurdun gatnaşyklary. Ýagny netijede aýtsak biziň gatnaşyklarymyz garyndaşlyk gatnaşyklary has bolup durýar ýa-da has ýakyn gatnaşyklardyr. Şoň üçin biziň bu hyzmatdaşlyklarymyz iki döwletiň iki halklaryň arasynda ören çuň dereje hemde ýokary derejeye ýetmeligi barada biziň garaýşlarymyz bar. Türkmenistan hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň hormatly pederi Türkmenistanyň öňkü prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedowyň döwründe de iki ýurdun gatnaşyklaryna uly ösüşleriň bolanlygyna şahyat bolduk. Häzirki döwürde bolsa Dogan hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň prezidentlige geçmegi bilen ýene de bu gatnaşyklarda uly ösüşleriň täze ädimleriň ädiljekdigine inanýarym. Biziň öz aramyzda bolan gepleşiklerde iki ýurdun gatnaşyklaryny has ýokary derejeye çykarmak barada çynlaky has ýokary derejedäki isleg eradanyň bardygyny biziň tap geçdik. Bundan başga da şu gol çekilen düşünüşmek hakynda ähtnamalary we resmi namalary iş ýüzünde amala aşyrmagyň hem zerurdygy noktanly esasat bolsa biz iki ýurdun arasynda öňümüzdäki 20 ýyl üçin strategik uzak möhletliğin bir alalaşyga gol çekilmeligi we şol alalaşyk özara kabul edilmeligi barada hem pikir alışdyk we bu barada alalaşdyk. Hadar deňdine hadar ýaky ýurtlaryň bilen gatnaşyklary ösürmek, hyzmatdaşlygy ösürmek İran Islam Respublikasynyň siýasatynyň ileri sürýän uğurlarynyň biridir. Şonuň üçin biz indiki öňümüzdäki hadar sammitini uly gyzyklanma bilen seredýäris we gowy garşalýar. Iki ýurdun gatnaşyklary ilki sewit derejesinde soňra dünýä derejesinde hassa öser diýip dolu ananýar. Gepleşikleriň dowamynda Awganistan bilen bagly iki ýurdun gatnaşyklarynyň bir-birini ören ýakyndygy aýan boldy. Biziň pikirimizçe Awganistanda ähli siýasy akymlaryň we ähli kowumlaryň taýpalaryň gatnaşmagyna bir ähli tarap bilen ölçüni alýan uly bir döwlet döremeli. Şolar ýaly bolan ýagdaýynda diňe şonu howpsuzlyk we parahatçylygyň üpçün bolmagyna garaşyp bolar. Awganistan Islam Respublikasyna goňşy ýurtlaryň daşa işler ministrliginiň derejesindäki duşunda gözüňde tutulan temalary hassa içkin alyp barmak barada nyktanyldy. Sewitde bar bolan meseleleri we kynçylyklary diňe şol sewitiň halklarynyň we ýolbaşçylarynyň, döwlet ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna çözmek mümkinligi barada pikir alışdyk. Men ýene bir edek Türkmenistan hormatly prezidentine we Türkmenistanyň resmi wekiliýetine şular ýaly uly derejedäki gepleşikler geçirendigimiz üçin hem de biziň çağrymyzy kabul edendigimiz üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Nesip bolsa biziň bu duşuklarymyz we gepleşiklerimiz iki ýurdun, iki halkyň we beýleki halklaryň hem hayırlı, bereketli yaşamaklaryna, parahatçylykda yaşamaklaryna sebäp bolar diýip doly umid edýäryn. Diňläňiz üçin sag bolun. Siziň algyň etdiňiz, hormatly
İran İslam Respublikasynyň prezidenti Cenab Raisi, hormatly medpuwat agdalary, hormatly wekilletin agdalary, Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň arasyndaky iki taraplaryň gepleşikler üstünlikli tamamlandy. Gepleşikler iki dogonluk döwletleriň gatnaşyklaryna mahsus bolşýaly açyklyk, anlaşmak we birege hormat koymak esasynda geçirildi. İki taraplaryň gatnaşyklaryň ugurlary we geljekki mümkinçilikler barada maslahatlaşyldy. Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklaryň ösürmek üçin giň mümkinçilikleriň bardygyny belläp geçdik. Energetika we ulug pudoklary biziň hyzmatdaşlygymyzyň esasy ugurlary bolmak bilen bu ugurlardaky bar bolan kuwatlyklary hasa netijeli ullanmak barada belläp geçdik. Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň arasyndaky medeni insanperwer gatnaşyklaryň ösürmegine de uly ähmiýet berilýäni barada belläp geçdik. İri halkara ve sewit guramalarynyň çäklerine, şolsany Birleşen Milletler guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, İslam hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerine hem gowy gatnaşyklaryň alınıp barýany barada belläp geçdik. Men onuň alhedereti hormatly İran İslam Respublikasynyň prezidenti Cenab Raisa Türkmenistanyň halkara tekliplerini gollayan üçin öz minnetdarlygymy bildirdim. Şeýlem Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň Hazar deňizindäki gatnaşyklaryna hem üns berildi. Men onuň alhedereti hormatly İran İslam Respublikasynyň prezidenti Cenab Raisini şu ýyl Türkmenistanda geçirilmegi meýilleşdirilýän Hazar ýaka ýurtlarynyň döwlet başdanlarynyň 6-njy sammitine gatnaşmak üçin uly hormat bilen çağırdım. Gepleşikleriň dowamyna Uwansan meselesine de hem üns berildi. Biziň ýurtlarymyz Uwansanyň gülläp ösýän şeýlem halkara we sewit taslamalaryna işen gatnaşýan döwlet hökmünde görmek isleýänlikler barada belläp geçdik. Geçirilen gepleşikleriň netijesinde iki taraplaryň resmi namalaryň giň toplumuna gol çekildi. Bu gol çekilen resmi namalar Türkmenistanyň we İran İslam Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklaryny has hem giňelder we berkeder diýip pikir edýär. Şeýle men onuň alhedereti hormatly İran İslam Respublikasynyň prezidenti Cenab Raisini özüne amatly bolan wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelmäne uly hormat bilen çağırdım. Üns beren üçin köp sag bolun. Taparyň şäklerine soňra hormat prezidentimiz İran İslam Respublikasynyň beýik ruhy lideri Ayatollah Ali Khamenei bilen duşdy. Duşuga İran İslam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisi gatnaşdy. İran İslam Respublikasynyň beýik ruhy lideri hormat prezidenti bilen duşup, häzirki döwürde dostluk we birek-birege hormat goýmak esasynda ýola goýulan döwletara gatnaşyklarynyň köpasyrlyk ýörelgileriniň işin götürilýändigini kanagatlanma bilen bellädi. Munyň özi dürli gurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň netijelik häsiýeti eýe bolmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Hormat prezidentimiz Türkmen wekiliyetiniň adyndan taparyň dowamyna gadymy İran topragyna İranly doganlarymyzyň bildiren ýokary derejedäki mehmançylyk üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Pursatdan peýdaranyp, döwlet başlarymyz goňşy ýurdun beýik ruhy liderine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň iýeren gyzgyn we mehirli salamny, şeýlekem ingo arduglaryny we Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň arasynda öýdary beýiklik hyzmatdaşlygy munun meýlekde putrandyrmaga berýän şahsy gollaw üçin aýdan çuňur minnetdarlyk sözlerini getirdi. Bellenşäli uzak ýyllaryň dowamyny emele gelen Türkmen-İran köpürli gatnaşyklar özüniň ýakynlygy bilen tapawutlanýar. Goňşy İran bilen dogonlyk gatnaşyklaryň ösürmegine uly üns berilýär. Şunuň bilen baglanykda hormat prezidentimiz Türkmenistanyň prezidenti wezipetinde daşa ýurtlara amal aşyrýan saparlaryň ilkinjileriniň gataryna Tehran şäherine resmi saparlaryň gelmegin Türkmenistanyň İran bilen hyzmatdaşlygy uly ähmiýet berýändiginiň aýdyň subutnamasy bolup durýar diýip bellädi. Ýödara gatnaşyklar barada aýdyp töhretdeşler Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň diňe bir iki goňşy döwlet bolup durman eýsem ýygjam garnaşyk gatnaşyklar bilen baglanyşan döwletlerdigini bellediler.
Pikir alışmalaryň başyna hormatly prezidentimiz we İran Islam Respublikasynyň beýik ruhy lideri Sewitde howpsuzlyk we durnuklygy üpçün etmekde iki taraplaryň gatnaşyklara mühim ornuň degişdigini aýtdylar. Duşukda sekretär ägir türlü mümkinçilikleri we oňun geljegi bolan ýödary beýikfeti gatnaşyklary mundan meýlekde giňeltmäge we kim tarapyny esasy ösürmäge bolan meýillerini tasdikladylar. Dogunluk İran toprağına mehirli kabul edilen üçün yeni bir yola minnetdarlyk bildirip, hormatly prezidentimiz İran Islam Respublikasynyň beýik ruhy liderini öz üçün esenlik amatly pursatda Türkmenistana sapar bilen gelmäge çagyrdy. Hormatly prezidentimiz we İran Islam Respublikasynyň beýik ruhy lideri hoşuşanlaryna, Türkmen we İran halklaryna tüý sürekden mehirli sözlerini we arzularyny aýtdylar. Sonra Hafiziye köşkünde hormatly prezidentimiz İran Islam Respublikasynyň prezidenti bilen birlikde İran halkynyň milli gymmatlyklaryna we goňşy ýurdun amalgaçam turmatyna degişli tergini synladylar. Tergide İranyň milli öňümleri, şekilleniş turmatyna degişli eserler, haly we haly öňümleri görkezildi. Döwlet başlarymyz terginiň goňşy ýurdun milli gymmatlyklary we özgörçli medeni taryhy mirasy bilen tanışmaga mümkinçilik berýänini bellädi. Sonra hormatly prezidentimizin İran Islam Respublikasynyň Islam Şurasy Mejlisiniň başlygy Muhammed Bager Galibaf bilen duşy geçirildi. Duşyň başynda hormatly prezidentimiz ilki bilen İran Islam Respublikasynyň Islam Şurasy Mejlisiniň başlygyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Gurbanly Berdimuhammedowyň iýeren mehirli salam getirdi we ony İranyň parlamentiniň ýol başly wezipetine saýlanmak bilen gutlady hemde alyp barýan işine üstünlikler arzu etdi. İranyň Islam Şurasynyň mejlisiniň başlygy hoşnýetli sözler we gutlagylar üçin hoşallyk bildirip, Türkmenistanyň tez saýlanan prezidenti bilen duşýanyna üren şatlygyny aýtdy. Bu gedekki sapar taraplaryň uzak möhletdeýin we öýdary beýikfet esasy ýola goýulýan diýip bolan hyzmatdaşyň giňeldirmegine uly gyzyklanma bildirýäniňi aňladýar. Dostluk we birlik bir aranyşmak ýadyna geçen duşukda bellenşi ýaly. Türkmenistan we İran Islam Respublikasy döwletary gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ösürilmegine we berkitilmegine uly gyzyklanma bildirýärler. Parlamentary hyzmatdaşlygy iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň ösmegine öz goşandyryň goşýanyny nazar almak bilen hormatly prezidentimiz bir ýurda hyzmatdaşlygy işleňleşdirmegi, hyzmatna Türkmen-İran parlamentary duşuklarynyň geçirilmegini we öýdary tejribe alşylmagy ýola goýulmagyny teklip etdi. Duşyň ahyrynda hormatly prezidentimiz İranyň mehmansyr toprağyna mehirli kabul edilen üçin tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi we İran Islam Respublikasynyň Islam Şurasy Mejlisiniň başlygyny hemde İran Islam Respublikasynyň parlamentiniň agdalaryny öýlerini amatly bolan wagtda Türkmenistana tapar bilen gelmäge çagyrdy. Sonra hormatly prezidentimiz İran Islam Respublikasynyň paýtagty Tehran şäheriniň Mehrabat halkara howa menzilinde geldi we İran Islam Respublikasyna resmi saparyny tamamlap watan zogrady. Biraz wagtdan hormatly prezidentimizin uçary paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gönni. Bu ýerde döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary garşyladylar. Şunlukda hormatly prezidentimizin İrana saparynyň çäklaryny gadandan ýaşyklar iki goňşy döwletiň öwlerini dogunly halklarynyň beýikfetine alınıp barlayan diň hukukly hemde öýdary hormat goýmagy esaslanýan Türkmen-İran gatnaşyklarynyň ösürilmegine täze kuwatly iterge berer. Hormatly prezidentimizin İran Islam Respublikasyna bolan resmi saparynyň çäklaryny ýurdumyzyň hökümet wekilletiniň agdalarynyň Tehran şäherine İranly kärdeşler bilen duşuklar we gepleşikler geçirilip, olaryň başynda iki taraplaryň resmi namary toplamynda gol çekildi. Şoň bilen baglykda saparyň çäklaryny maýy goýumlar boýunça birlikde komitet öwretmek meseleleri babatda ýurdumyzyň Mali we Iqtisadiýat ministrligi bilen İranyň maýy goýumlary, iqtisady we teň kömek boýunça guramasynyň wekilleriniň arasynda gepleşikler geçirildi. Onun dowamyna bu ýurda hyzmatdaşlygy munun meýlekde ösürmek meselleri we onuň geljeki urlaryny kesgitlemek boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Şeýlekem Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen İran Islam Respublikasynyň teleradio gepleşikler baradaky guramasynyň wekilleriniň arasynda geçirilen gepleşiklerde ýödary tejribe we maglumat alşmagyň esasy urlary we bu babatda ýöňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek meselleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şonuň ýaly Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygynyň we İran Islam Respublikasynyň gümrük müdürliginiň wekilleriniň arasynda geçirilen duşukda iki ýurdun gümrük terminallarynyň işini häzirki döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek, oňa dünýäniň gözen tejribesini we täsir usullary ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Duşyň başynda ýurdumyzyň döwlet gümrük gullygy bilen İran Islam Respublikasynyň gümrük müdürliginiň arasynda gümrük maglumatlaryny elektron görnüşde alşmagyň teňik şertleri baradaky resmi nama gol çekildi.
Şeýlekem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň daş gurşagy goramak, tebigatdan peýdalanmak we agrasanagy toplum aradaky komitetiniň ýol başlarynyň İranly kärdeşler bilen geçiren duşugyna iki ýurdun arasynda parlamentary gatnaşyklaryny möhüm ugurlar boýunça ösdürmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şunu ýödary tejribe alşmak we kanun çykaryjyk ulgamyny häzirki zamanyň garanlaryny öýünçi ornuşdurmak meselelerine möhüm ähmiýet berildi. Şeýlekem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň we İran Islam Respublikasynyň Daşary işler ministrliginiň ýol başlarynyň arasynda geçirilen duşuk we gepleşikler netijelik häsiýetde boldy. Onuň dowamında iki ýurdun daşary syýasatçylarynyň arasynda gatnaşyklary dürli ugurlar boýunça ösdürmek, halkara syýasatynyň gün tertibiniň ileri türlýän ugurlary bagatda tejribe alşmak bilen baglanşyk meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Şonuň ýaly bir ugurda ýoly goýulan hyzmatdaşlygy hemme taraply ösdürmek meselelerini garaldy. Saparyň çäklaryny ýurdumyň gurulşyk binagarlyk toplumy degişli düzümleriň ýol başlarynyň İranly kärdeşler bilen geçiren gepleşiklerim bu ýurda iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösdürmek bilen baglanşykly wajyp meseleler boýunça gyzyklanma bildirýän pikir alşmalardan ibarat boldy. Şunu birlikde taslamaları yerine getirmek, ýödary tejribe alşmak gepleşiklerde garalan esasy meseleleriň hatarına boldy. Şeýlekem geçirilen duşuklaryň barşynda ýurdumyň ýalňyz energetika babatdaky mümkinçilikleri, burada işinip taýýarlanan taslamalaryň ähmiýeti, şonuň ýaly birlikde taslamary ýerine getirmek ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Munyň özi iki ýurdun degişli düzümleriniň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň hil taýdan täze derejede çykarylmagyna gönükdirilen möhüm ädimi ugrly. Türkmenistanyň Dähmet we Ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň wekilleri bilen İran Islam Respublikasynyň kooperativler, Dähmet we durmuş awadançylygy ministrliginiň ýol başlarynyň arasynda geçirilen gepleşiklerde ýazyrky döwrüň wajyp wezipede kommunikatsiýalanyň Ilaty durmuş taýdan goramak işlen üçünçülük ýaly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Geçirilen gepleşikleriň jemleri boýunça Dähmet işlen üçünçülük we Ilaty durmuş taýdan goramak babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň Dähmet we Ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi bilen İran Islam Respublikasynyň kooperativler, Dähmet we durmuş awadançylygy ministrliginiň arasynda ýödary düşünmek hakynda ähtnama gol çekildi. Geçirilen duşuklarda şeýlekem iki ýurdun arasyndaky ulug yssaşy geçirgilerini ösdürmek, bu ugurda birlikde taslamalar durmuşa geçirmek bilen baglanşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Munyň özi iki ýurdun ulug yssaşy geçirgileri boýunça bar bolan mümkinçilikleriň üstünlükli ýerine getirilmegine aýratyn ähmiýetli bolar. Geçirilen duşuklaryň barşynda şeýlekem Ewraziýa Geňişliginde möhüm ulug çatyra hökümine karar edilen Türkmenistanyň ulug yssaşy gatnaşyklarynyň ösdürmegine uly ähmiýet berilýänligi bellenildi. Şoňdan baglykda Türkmenistanyň ulug logistika merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bilen İran Islam Respublikasynyň Rasan Rail Pass kompaniýasynyň arasynda halkara ýük taşamalar babatynda hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky ähtnama, şeýlekem Türkmenistanyň ulug logistika merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bilen İran Islam Respublikasynyň Vagon Bar Caspian kompaniýasynyň arasynda halkara ýük taşamalar babatynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ähtnama gol çekildi. Şeýlekem Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi bilen İran Islam Respublikasynyň habar beriş agentliginiň arasynda ýödary düşünmek hakyndaky ähtnama. Şonuň ýaly Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesi bilen İran Islam Respublikasynyň kiçik ýarhanalar we senagat şäherçiler guramasynyň arasynda ýödary düşünmek hakyndaky ähtnama. Şeýlekem hyzmatdaşlyk etmek barada Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Magtumuladynaky dil, edebiýat we milli golýazmalar instituty bilen İran Islam Respublikasynyň arhivler we milli kitapxana guramasynyň arasynda ýödary düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekildi. Görünüşýäli hormat prezidentimiň İran Islam Respublikasyna bolan resmi sapary netijeli bilen tapawutlandy we ol Türkmen-İran gatnaşyklarynyň taryhynda täze sahypany emele getirdi. Inwolso Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň hem İran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisiniň birlikdäki beýannamasy bilen tanışdy. İran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisiniň çağırma boýunça Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 1401-nji hijri şemsi ýylynyň Hardat aýynyň 24-25-ne gabat gelýän 2022-nji ýylyň 14-nji 15-nji iýuny İran Islam Respublikasyna resmi saparyny amala aşyrdy. Dostluk we özara düşünmek ýagdaýyna geçen gepleşikler dowamında döwletden başdanlary iki taraplaryň hyzmatdaşyň meseleleriniň toplumy şeýlekem özara gyzyklanma bildirýän möhüm sebit we halkara meseleler boýunça pikir alşdylar. Taraplara tarihten gelip çıkan dostluk, hoşniyetli goňşuluk, özara hormat goýmak ýüreglerine dayanýan we strategik häsiýeti eýe bolan iki taraplaryň gatnaşyklary mundan beýlegim ösdürmäge, hem putlanyrmaga agrardyklaryny tasdikladylar.
Taraplar iki tarapyny hyzmatdaşlygyň uly mümkinçilikleriniň bardygyny atab, iki ýurduň dogonly halklarynyň gülläbesmek üçin bu mümkinçiliklerden dogly peýdalanmak uğruna tagalla etmäge meýil edýänlikler barada beýan etdiler. Taraplar iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary itergi berýän, hemem iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny ileri sürýän urlaryny kesgitlemäge hyzmat edýän ýokary derejädäki doguşlyklary ýygydarly esasa geçirmek möhümdigini bellädiler. Taraplar iki tarapyň gatnaşyklarda söwda ykdysady hyzmatdaşlygyň möhüm urny eýleýändigini atab, bu urda iki ýurduň arasyndaky harit dolanşygynyň möçörlerini düýüpli artdyrmagyň möhümdigini tasdikladylar. Şununla bağlılıkda tarapları işöwürlik gatnaşyklaryny mundan belägem höwüslendirmek, iki ýurtda önürleýän önümler bilen özara tanışdyrmak, eksport, import mümkinçiliklerini öwrenmek hemem ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmegiň täze görnüşlerini gözlemegiň zerurdygyny belläp geçdiler. Taraplar söwda ykdysady gatnaşyklaryny mundan belägem ösdürilmegine degik geçmek bilen ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça belelikdäki Türkmen-Iran toparynyň möhüm ornuny belediler. Şeýlehem olar 1400-nji Hijri şemsi ýylynyň 4-nji 5-nji awanna gawat gelýän 2021-nji ýylyň 26-njy 27-nji oktýabrynda Tehran şäherine geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça belelikdäki Türkmen-Iran toparynyň 16-njy mejlisine geçirmene oňyna baha berdiler. Hemde oňa dowamyny kabul edilen şödgütleri doly ýerine ýetirmegiň zerurdygyny nagtadylar. Taraplar energetika pudugyny aýratynam neft we gaz ulgamlaryny olan sewapyny, tranzitini we söwdasyny öz içine alýan hyzmatdaşlygy öwrenmegiň zerurdygyny nagtadylar. Taraplar ulug we üstaşyr urda asnaşykly hyzmatdaşlygy şuňlaşdyrmagyň iki ýurduň arasynda söwdany ösdürmekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny tasdikladylar. Taraplar uluglar wagtda iki ýurduň bähwetlerine hyzmat edýän möhüm taslamalary şol sany 2011-nji ýylyň 25-nji aprelnaky halkara ulug we üstaşyr geçergesini döretmek hakyndaky Iran Islam Respublikasynyň Oman Sultanlygynyň Katar döwletiniň Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň hökümetleriniň arasynda alalaşygy iş ýüzünde durmuşa geçirmegiň möhümdigini aýratyny bellädiler. Taraplar 2020-nji ýylyň 26-njy noýabrynda Aşgabat şäherine Türkmenistanyň, Gazagystan Respublikasynyň we Iran Islam Respublikasynyň demir ýol ulaglary edaralarynyň arasynda Gazagystan, Türkmenistan, Iran demir ýol ýük geçergesini durmuşa geçirmek boýunça özara düşünüşmek hakynda ähdnama gol çekilendigini kanagatlanma bilen bellädiler. Hemde bu taslamanyň amala aşyrmagynyň uly ähmiýetiniň bardygyny nagtadylar. Taraplar iki ýurduň halklarynyň arasynda köp asyrlyk dost, soňunlyk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny gorap saklamak hemde putolandyrmak üçin bilim, alim, medeniýet, saglyk goraýşýaly uğurlarda iki taraplaryň gatnaşyklary mundan belägem şuňlaşdyrmagy, şeýlehem köpçüliklerini habar beriş terişleriniň almy edaralaryň dörejilik toparlarynyň arasynda dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge özleriniň ygradyklarını tasdikladylar. Taraplar iki halkyň dilini, medeni mirasyny, dep desturlaryny öwrenmek we gorap saklamak üçin amatly şertleri döretmek barada alaraşdylar. Taraplar keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek bilen bagly adatdan daşary ýagdaýlaryň öňünalmak we ýokunç keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek babatda tagallalary mundan meýlekde birleşdirmegiň häzirki döwürde iki ýurduň öňünde durýan esasy wezipeleň birdigi barada bir bütöwi garaýşy beýan etdiler. Taraplar koronavirus ýokunjynyň pandemiýasynyň netijesinde emelegilen şarşyrymly ýagdaýlarda iki ýurduň birek-birege gollaw berýänliklerini kanagatlanma bilen bellediler. Taraplar ýokunç keselleriň öňüne almak hem olary bejermek sanjymlary, derman serişlerini we beýleki lukmançylyk we derman önümlerini önürmek we olary bilen üçin etmek babatda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň möhümdigini bellediler.
Taraplar Hadar bilen bağlanşykly meseleleri aralyp maslahatlaşyp, Hadar ýaka döwletleriniň sebitli howpsuzlygy we durnuklygy gollamakda, Hadarda ykdysady ösüşi ilerletmekde esasy orny eýlenliklerini belediler. Şununla baglykda sebitli hyzmatdaşlygy itergi bermäge, sebitiň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmak hem olary çözmek üçin belelikdäki çemeleşmeleri işläp taýýarlamaga mümkinçilik berýän Hadar ýaka döwletleriniň başdanlarynyň sammitlerini aýdyda geçirmenin zerurdugy bellenli. Taraplar Türkmenistany 6-njy Hadar sammitini geçirmenin, onu mazmunyny düzümini ýokary hili işläp taýýarlamak hem alalaşmagyň ähmiýetini bellediler. Bu sammitiň üstünlükli geçiriljekdigine anam bildirildi. Bu sammit Hadar deňizine özara gatnaşyklaryň häzirki zaman hukuk esaslaryny emele getirmäge goşant goşar. Sebitde durnuklygy hem howpsuzlygy mundan belägemi berkitmäge ýardam eder. Taraplar köp taraplayynlygy berkitmek hem bir taraplayyn hereketlerden gaça durmagyň zerurdygyny nytamak bilen Birleşen Milletler Guramasynyň, İslam hyzmatdaşlyk guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň hemde beýleki halkary we sewit guramalarynyň we forumlarynyň çäklaryny hyzmatdaşlygy we özara gollagy mundan belägemi putolandyrmaga gyzyklanma bildirdiler. Taraplar dünýäde durnukly ösüşi, howpsuzlygy we durnuklygy üçin etmekde. Birleşen Milletler Guramasynyň maksatlaryny hemde tertipnamasynyň kadalaryny berja etmek esasynda ähli we sewit meselelerini çözmekde beý guramanyň ornuny ýokarlandyrmagyň möhümdigini tasdikladylar. Taraplar 2021-nji ýylyň 28-nji noýabrynda Aşgabat şäherine ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitiniň geçirilendigine kanagatlanma bilen belediler. Hemde oň dowamyna gadanylan alalaşyklaryň ýygdarly durmuşa geçirilmeginiň zerurdygyny nagtadylar. Döwletleň başlanary Owganystanyň durmuş ykdysady taýdany dikeldilmeginiň sebitde howpsuzlygy we durnuklygy üçin etmek üçin aýatlaýjy ähmiýete eýedigini belediler. Şerekeme taraplar bu ýurduň durnukly ösüşine ýardam berilmeginiň ähmiýetini nagtadylar. Taraplar iki ýurduň Owganystanyň üstsaşary ulagy we energetika ulgamlaryny güýçlendirmek we ýurdy dünýä ykdysady gatnaşyklary ulgamyny çekmek ornuna tagalalaryny ýokary baha berdiler. Döwletleň başlanary halkara terrorçylygyna, ekstremizme, beýkanun migrasiýa, neşe terişleriniň we psikotrop madalaryň beýkanun dolanşygyna, transmilli guramaçylykly jenaýatçylygy we halkara howpsuzlygynyň beýleki hökümlerine we howplaryna garşy iki taraplaryň derejede hem halkara guramaçylygynyň çäklaryny hem görüşmekde hyzmatdaşlygy mundan belägem ösürmegiň zerurdygyny tasdikladylar. Taraplar saparyň şäklaryna geçirilen gepleşikler hem gol çekilen resmi namalaryň dürli ularda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan belägem ösürmäge täze itergi berjekdigine Türkmenistanyň we Eýran Islam Respublikasynyň doganlyk halklarynyň bähritlerine hyzmat etjekdigine, olaryň hal ýagdaýynyň ýokarlanmagyna hem taraplaryň ýardam etjekdigine anam bildirdiler. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow, Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyyed Ibrahim Raýisa Türkmen wekiliýetine bildirilen mehmansyýerlik, mähirli we hoşniýetli kabul edilmegi üçin hoşallyk bildirdi we Eýran Islam Respublikasynyň prezidentini Türkmenistana özü üçin amatly wagtda sapar bilen barmaga çagyrdy. Çakylyk minnetdarlyk bilen kabul edildi. Saparyň möhretleri diplomatik ýollar arkaly alalaşylar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyyed Ibrahim Raýisy Tehran şäheri 1401-nji Hijri şemsi ýylynyň Hardat aýynyň 25-ne gabat gelýän 2022-nji ýylyň 15-nji iýuny. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e dogry münasibetli tüýs sürekden gutlalaryny we iň gowy arzularyny ýolady. Siziň parasatly we öňden görjekli ýol başlangyda Xitay Halk Respublikasy köp urlarda ajaýyp üstünlikler gazandy we özüne mahsus ösüş ýoly bilen anamly öňe barýar diýip döwlet başçylygyna gutlagyny anlatdy. Hormatly prezident şu ýylyň mart aýyna bolup geçen telefon arkaly söhbetdeşligi
ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny, hemem şol söhbetdeşligiň dowamyna hakyky dostlukly gatnaşyklary hemde iki tarapyny hyzmatdaşlygy mundan belekde hemme tarapyny ösürmäge şuňgur gyzyklanma bildirlendigini bellep türkmen Hytaý gatnaşyklaryny geljekde hemme has ýokary derejede çykarmak üçin ähli tagallalary etmäge taýýardygyny beýan etdi. Hormatly Prezident Serdar Berdimuhammedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e berkjan saglyk, uzak ömür we bagtyarlyk, dostlukly Hytaý halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemde gülle ötüş arzuw etdi. Şugun jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň, Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň hemde işiň agdalarynyň, şeýle-de alim, bilim, saglyk, sport puduklarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna maslahat geçirildi. Maslahatyň gün tertibiniň esasy meselesi berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň başçylygyna durmuşy geçirilen il-ýurt bähwetli işlere, Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygyň aýratyn ähmiýetli orny, öňe sürilýän başlangyçlar, Türkmenistanyň paragatçylyk söýüjülükli ötüş ýolunyň halkara iqrarnamasy döwlet tarapyndan durmuşy geçirilen işlere bagyslandy. Maslahata gatnaşyjylar bitarap Türkmenistanyň paragatçylyk söýüjülük açyk gapylar we netijeli hyzmatdaşlyk siýasatyny üstünlikli amala aşyrmak bilen saýlap bolan orny üýtgöwsüz dowam etdirýändigini, şunda Birleşen Milletler Guramasy bilen köp ugurly netijeli gatnaşyklary ösürme aýratyn ähmiýet berýändigini, şol gatnaşyklaryň soňky ýyllarda täze mazmuny iýe bolandygyny nygtap berlediler. Çykyş edenler Birleşen Milletler Guramasynyň ştab kwartiratyndan 2020-nji ýylyň 10-njy maýyna Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumynyň Aşgabat jarnamasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namasy hökmüne kabul edilenligi, şeýle-de Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň vice başlyklygyna saýlanandygy barada hoş habarlaryň Türkmenistanyň paragatçylyk söýüjü ötüş ýolunyň milletler bileşigine giňden ikrar edilýändiginiň nowatdaky tutnamasy bolandygyny uly büýüsen bilen belläk geçdiler. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşanlar hormatly gahrman arkadagly serdarymyzyň janlarynyň sag işleriniň ruwaç bolmagyny arzuw etdiler. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde gahrman arkadagymyzyň maslahatlar merkezinde ýaşlaryň gatnaşmagyna döwlet ýaşlar siýasatynyň bulgamda milli kanunçylygy mundan meýlekde kämilleşdirmegiň ileri tutulýan meselelerine bagşlap geçiren maslahatyna buýsan şökmünde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň, Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň hemde Türkmenistanyň bilim ministrliginiň bilelikli guramaklaryna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ýaşlar siýasaty, döwlet strategiýasynyň tutulan mühim ugratly hoşarlyk maslahaty geçirildi. Oňa Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar guramatynyň agdyr işgärleri, işçi agdalary, bagtyar talip we okuwçy ýaşlar uly ruhlanlyk bilen gatnaşdylar. Häzirki wagtda ýurdumyzy durmuş ykdysaty aýdan özgörtmek, halkymyzyň parahat, azuda, bagtyar durmuşyny üpçün etmek babatda dünýä nusgalyk işler alınıp barylýar. Agdyr halkymyz şoltany mehriban ýaşlarymyzam ýurdumyzyň siýasy durnuklylygyny, okulny öňe gitmegini, beýleki ähli buğdoklaryň sağlaşykly ötüşini üpçün etmekde özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Hoşarlyk maslahatyna oňa gatnaşyjylar täze taryhy zamanynda halkymyzyň aýratynam ýaşlaryň bagtyar durmuşy, nurany geljek ugruna dünýä nusgalyk beýgi işler alyp barýan gahrman arkadagly serdarymyzyň janynyň sag tutýan tutumly işleriniň ilmidama ruwaçlyklary wetlenmegini arzuw etdiler. Magtumladyna Türkmen Döwlet Üniversitetinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyz ýaşlaryň gatnaşmagyna, ýaşlar barada döwlet siýasaty hakyna, Türkmenistanyň kanunyny mundan meýle kämilleşdirmegiň ileri tutulýan meselelerine bagşlanyp geçiren maslahatyndan gelip çykan wezipeler münasibetli Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň deputatlarynyň, magtumladyna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň professor muallimlarynyň we talipleriniň gatnaşmagyna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri, ýaşlar baradaky döwlet siýasaty bagtyar niýetliň urowşan geljeginiň kepilleri atly maslahat geçirildi. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurban Uly Berdimuhammedow Türkmenistanyň maslahat merkezinde ýaşlaryň gatnaşmagyna döwlet ýaşlar siýasatynyň bulgamda milli kanunçylygy mundan belegem kämilleşdirmegiň ileri tutulýan meseleler boýunça geçiren maslahaty talip ýaşamyza ruh berentlik duýgusyny döretdi. Gahrman arkadagymyzyň çykyşyny talip ýaşamyzy umumy ýaşaýyş aýlaryna ýürütip toglarda uly üns bilen diňlediler. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň Türkmeniň döwletlik ýürüjlik kitabyna aýdyşy ýaly iň gymmatly miras terbiýedir. Terbiýeniň özüni bolsa alim bilimdir.
Bizi toplanan alam bilim tecrübemizin esasında 21. asırda durnuklu ösüşü üçünü diýäs. Mukaddes garaşylyk biziň ähli üstünliklerimiziň, şöhratly ösüşlerimizin biniyadydyr. Gahryman arkadamyzyň ýaşar syýasy boýunça öňe süren başlanýşlary, teklipleri hemmelerde uly ruhunatlyk töretdi. Ýurdumyzyň demokratik hukuk we dünýäwi döwlet gurulşynyň biniýatlary aýdygyly berkidilýär. Iqtisadiyatymyzda döwür baplaşdyrmak, döwletimiziň dünýä birleşigindäki ornuny ýokurlamak boýunça ägurt uly işleri amala aşyrly diýip gahryman arkadamyzy Gurbanyguly Berdimuhammedow nykdy. Türkmenistanyň iň täze taryhyna şöhraty sahypalar ýazarly. Watan mukaddesi üçin berjä edilýän işleň netijeleri, ýurdumyzyň ösüşleri ýaşaryň durmuşyna aýratyny öwüşgün şaýa. Häzirki bagtyar döwrümizden ýaşlary erterki güni ýurdu beýgerçek türkmen döwletini gulletjek oglan gylardyr. Ýaşlaryň joşunly hyjwy watana bolan söýgüsi halal dähmede ahlasy, şuna buýsanjy röwşen geljegi anamy, dostlugy söýge bolan sarpasy, sagdandyrmyş kadalaryny ıgrarlygy, täze taryhy zamananyň beýanyny öz filminde orun tapýar diýip gahrymany arkadamyz beledi. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadary serdarmyzyň başçylygyny, ýurdumyzda ykdysady özgertmeleri, üpçüne diýen maksatnamylary üstünlikli amala aşyrylýar. Düýpli özgertmeleri ykdysadyň ähli urluny gurşawaly halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi aýdygyly ýokurlanýar. Türkmenistanyň täze obalar, şäherler etraplary, ýaşaýyş toplumlary, mekdepler, şaýlar baglary, ýollar heme köprüler gurulýar. Döwlet dolanýarsy kemilleşdirilýär. Bagtyarlyk zamanamyzda alınıp barýan şuňky ajaýyp işler watanymyzyň mundan ýanynda gülläwsmegini, halkymyzyň eşreti durmuşda ýaşamany, ýaşamyzyň sagdyny bilimli bolup ýetişmeklerini gönükdirlenir diýip Milli Geňeşiň halk maksadynyň başlygyny atdy. Ýurdumyzda ýaş nesil barda döwlet derejesine edilýän aradalar özüniň oňy netijelerini berýär. Ýaşary mahsus bolan kememe ata-babamyzyň ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän biniýady esaslanýan ýaşar barda döwlet syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Watanymyzda, halkymyzda ajaýyp milli däpdi suwlarymyzda wöpaly, bilim we terbiýe almagy, sport bilen meşgul bolmagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesi ruhy bilen ýaşar kemala gelýär. Türkmen ýaşlary garaşda baky tarap döwletimiziň geljegi, ýaşaň ruhy we beden taýdana sagdynlygy, hünär taýýarlygy esasyna kemil şahsiýet bolmagy, dörejilik ukyby kememe pikirlenmek başarnagy, jemgyýetimiziň kemilleşmegine hemde döwletimiziň ösüşine uly itereg berýän güýçdir. Häzirki wagtda Türkmenistanyň kanunçylygy jemgyýetimizde şeýle möhüm orny eýleýän ýaşlaryň durmuş ykdysady hemde syýasy hukuklaryny doly goraýar. Ýurdumyzyň kanun çykarjy edarasynyň gurulşyny amala aşyrylýan möhüm ähmiýetli özgertmeleň halk maksadynyň düzümine düredilen komitetlaryň öňdürýän esasy gözi plan hataryna döwletimiziň kuwaty hataplanýan ýaşlamyzyň nurany geljek hakyndaky alada bolup durýar. Islenlik döwletiň kuwatynyň ykdysady görkezijisi diňe bara tebigy baýlyklar bilen äle eýseme ýetişdirip bilýän kemil hünärmen nesiller bilen kesitlenýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýaşlaryň döwrüba bilim almaklary, hünärlerini kemilleşdirmekleri üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Türkmenistany ýaşar baradaky döwlet syýasatynyň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny beýlenşýäli taryhy şahsiýetlerimiziň nusgulyk mektebine eýerip, ýaşlarda watana, merdana halkymyza hememe şöhratly taryhymyza buýsanjy, alam bilimi höwesi artdyrmak, Olaň dünýä ürünlerine dolayk gelýän Almanyň soňky gazanany innovasiýony sany tehnologiýalarynyň oňa baş garmany gazanmak, döwrübap bilim almagyny üçetmek, ýaşara watan ýene beýik düşünjäniň mukaddesini düşündirmek, ony gözüň görejýäli, gorumak hememe ýürekden söýmegi terbiýelemek Türkmenistanyň ýaşar baradaky döwlet syýasatynyň özüni bolup durýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň gallury ýokary guramaçylyk derejesine dowam edýär. Möhüme köpçüliklerin gatnaşýan zähme söýür kärenetçilere, mehanizatorlara, awtolog sürüjilerine göwnejay medeni hyzmatyň ýoly goýulmagy, buğday ýorugynyň şalt depkinler bilen alınıp barylmak üçin oňoýly şertler döredýär. Günörtü ara kesmeti pursatlaryna ýaýwanlanyrylýan dürli medeni çykyşlary möhüme gatnaşýan adamlaryň ruhy berentligini artdyryp, olary ýokary netijeler gazanmagy ruhlanyrýar. Ýurdumyzyň Demirgazyk welaýaty bolan Daşol welaýatynyň gallatçylary hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen başlanan buğday orugynyň depkinini sagat saýyn güýçlendirýärler.
Netijede buğday harmanlary gün-günden beýgelip, orok mewsumynyň hemme tarapdan guramaçylykly göwnejä geçirilmek üçin ägli şertler döredilen. Aňyrsına bärsine göz yetmeýän buğdaýly meýdanlar göwnüň ötürýär. Gally orucu kombaýnyň netijeli ulanylmagy her bir günüň zähmet ýeňişlerine beslenmegini öpçün edýär. Welaýatyň howa şertlerine laýyk gelýän bu kombaýnlar gece günnüň dowamynda netijeli işledilýär. Bu bolsa günnelik gazanylýan ösüşiň barha ýokurlamagyny öpçün edýär. Buğday orugyna gatnaşyjylar üçin medeni hyzmatlarym göwnejä ýoly goýulýar. Günorta ara kesme pursatlaryny gurulýan aýdym sada çykyşlar Galaçy Baba Daýhanyň orok mewsumyna gatnaşýanyň ruh berentligine hassa berende götürýär. Etrap häkimlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň, medeniýet bölümleriniň, Türkmenistanyň agrar partiýasynyň etrap komitetleriniň iş üstüne gurýan hyzmatlary täzeçilligi we ruh berentligi bilen tapawutlanýar. Welaýatda her ýerde buğdaýyň bol hasylyny kemale getirmek asly däwe gurulýar. Olarda tejribeli gallaçylaryň täze nesli kemale geldi. Munyň şeýledigine häzirki gazanylýan netijeler dolu şaýatlyk edýär. Medeniýet işgärleri bilen birlikde gallaçylaryň armasyny ýetirmäge söwda işgärleri meýleýärler. Olaryň göçme hyzmatlaryndan owa adamlar hoşal bolýarlar. Şeýle däwreli pursatlarda öňde barjy gallaçylary we kombaýnçylary jemgyýetçilik guramalarynyň sowgatlarynyň goşulýanyny bellemegi möhümdir. Gally orogynyň barha güýçli depkinleri eýe bolýan häzirki günlerinde orok geçirilen ýerlerde famany ýygnamak, sürme işlerini geçirmek işleriniň utgoşukly dowam etdirilýäni bellemek möhümdir. Gece günnüň dowamynda durmuşa geçirilen utgoşukly işler geljek ýylyň bol hasylynyň kepildir. Şoň üçin bu işler aýratyn gözegçilikde saklanýar, hemem ýokary hil derejesinde ýerine ýetirilýär. Daşowda gallaçylar bagtýarlyk döwrüne hemişelik peşkeş beren arkadaly serdarymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, Nurta ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 15-nji iýunda saat 20-den 16-njy iýunda saat 20-şe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanşaryň. Balykan welaýatyna ýetgäp bilen burtuq waryp Demirad Gunmatardan tildigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 20-26 gradus maýl, günnüzine 32-37 gradus ysy. Kenariýa etraparyna 24-29 gradus maýl bolar. Ahir welaýatyna ýetgäp bilen burtuq waryp adkem ýaşýar ýyldyrym şakma mümkin. Demirgaly Gunmatardan tildigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 24-29 gradus maýl, günnüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna ýetgäp bilen burtuq waryp Demirgaly Gunnordan tildigi sekundda 9-14 metr käýerlerine 16 metre ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 24-29 gradus maýl, günnüzine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna ýetgäp bilen burtuq waryp Demirgaly Gunnordan tildigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl, günnüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşowda welaýatyna ýetgäp bilen burtuq waryp Demirgaly Gunnordan tildigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl, günnüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ýetgäp bilen burtuq waryp adkem ýaşýar ýyldyrym şakma mümkin. Demirgaly Gunmatardan tildigi sekundda 9-12 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýejetine 25-27 gradus maýl, günnüzine 36-38 gradus ysy bolar. Şeýlede ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 16-syna magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany aşylýar. Edil vatandaşlara tömüs pasyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýetiş ýoklusynyň gorunmagy, şeýlekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjay etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýeşere bulary berjay etseňiz, ýylyň seni pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunun watan habar başymyz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli ötüşlerini ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şinur. Hoşsa bolun, edi dileşerim.